Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaq. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň deň jarşyň çäklerini hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow tebigatyň gözelligine gözellik goşýan ajaýyp kölleriň birini balyk tutmak bilen meşgul boldy. Milli liderimizin belleşi ýaly deň jarş pursatlaryny peýdaly geçirmek, saglygyny berkitmek bilen baglanşykly çäller döwrüň möhüm meselesi bolup durýar. Deň jarş pursatlaryny tebigaty çykyp, onuň gözelliklerini sylamak, türkmen topragynyň tebigy aýratynlyklary bilen tanışmak, insan saglygynyň berkitilmegine bolşy ýaly, onuň ruhunyň belent bolmagyny oňuýun täsirini ýetirýär. Deň jarş pursatlarynyň dowam edýän günleriniň birine mehriban arkadagymyz täker bilen türkmen tebigatynyň gözelligine öýüz bolşy gözellik goşýan köýüň kenaryna geldi. Mehriban arkadagymyz birleriniň öýüz bolşy tebigy aýratynlyklaryny Fehra gurşuwynyň insan kalbyna ýakymly täsir edýän gözel görnüşlerini synlady. Daş gurşuwy goramak, tebigatyň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň sazlaşyk ösüşine ýardam bermek, türkmen topragynyň yer we suw feriştelerini erejeli peýdalanmak, hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrlarynyň biri bolup durýar. Şondukda türkmen tehrasynyň ekologiýa derejesiniň gowlanmagyna, tebigatyň asyl durkunyň saklanmagyna, biyolog küdürlüğünün sazlaşıklı ösüşüne mühüm ähmiýet berilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň dürli künjeklerini bar bolan köýelleri düwre baplaşdyrmak, olaryň suw gorlaryny degişli derejede saklamak, howdanlaryň arasaçylygy bilen baglanşyk meselelere ähmiýet bermek çäreleri barha işeňleşdirilýär. Deň jarş pursatlaryny netijeli we peýdaly geçirmegi durmuş ýerelgesine öwren mehriban arkadagymyz bir ýerde balyk tutmak bilen meşgullandy. Ýurdumyzyň dürli künjeklerine bar bolan köýellerde, suw howdanlaryna, balyklaryň köp görnüşleriniň bolmagy we olaryň iýilikderli köpelmegi, köýelleriň we howdanlaryň suwunyň arasaçylyk we balyklar üçin ýaramlyk derejesiniň degişli kada ylaýyk gelýänligini äşkär edýär. Şeýlelikde täze suw howdanlaryny döretmek, olaryň suwuny netijeli peýdalanmak we köýellerde balykçylygy ösdürmek wezipelerini döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Munyň özi suw gorlarynyň taşyýytlygyny üpçün etmek bilen bir hatarda adyk bolşugynyň berkitilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Ýerde soňky ýyllarda amatly ekologiýa gurşawynyň emele gelmegi netijesinde dürli guşlaryň 200 ýyllar goly görnüşiniň hüwürtgelýänligini we gyşlaýanlygyny aýratyn bellemeli. Munyň özi bu künjegiň ekologiýa derejesiniň häzirki zamanyň özün taraplaryna ylaýyk gelýänliginiň aýdyň subutnamasydyr. Şol bir wagtyň özünde bir ýerlerde teýrek duş gelýän dürli görnüşli jandarlaryň köpelmegine oňuýun täsiri bolan şertler emele geldi. Bütün görükde bolýan haýwanat dünýäsiniň sany bolna, Türkmenistanyň gyzyl kitabyna gerilen dürli haýwanlaryň bardygyny bellemeli. Şeýlelikde Tehranyň ekologiýa derejesiniň gowlanmagy netijesinde bir ýerleriniň haýwanat dünýäsiniň köp türlüliginiň artmagy üçin zerur şertler üpçün edildi. Şunyň bilen baglykda köýlüň suw gorlarynyň artmagy, bir ýerlerde mallarçylygyň ösüşine, çölüň suwarymly ýerleriniň mukdaryny artdyrmagyň atabyna öýri meýdanlaryň giňelmegine giň mümkinçilik beredi. Häzirki döwürde köýelli balyklaryň 25 goly görnüşi bar. Bu balyklaryň köpüsiniň duýdy az bolan suwlarda ýaşaýanlygyny bellemeli. Olaryň büýük howdanyna bolmagy, amatly ekologiýa ýagdaýyndan, onuň eko bolgamynyň durnuklugynyň habar berýär. Mehriban arkadagymyz balyk tutýan pursatlaryny ýurdumyzda çap edilýän döwürlüğin metbuat neşirleri bilen tanışdy. Gadet sahypalaryna ýurdumyzyň häzirki döwürde ýeten derejesi, ähli bolganlarda gazanlaýan üstünlikler, türkmen topragynyň tebigy aýratynlyklary barada gurrun berýän makalalar ýerleşdirilipdir. Aýratyn metbuat neşirlerine çap edilen makalalaryň köp türlüligi, esasan olaryň milli tebigatymyz baradaky maglumatlary mazmun taýdan çoňurlygy täsir galdyrýar. Mehriban arkadagymyz metbuat neşirleri bilen tanışlygyň başynda türkmen dili gazetinde çap edilen Mahmud Kaşgarlynyň eserini tebigat bilen baglanşykly sözler adly makala üns berdi. Onu tebigatyň öýe bolşy aýratynlygy, duş gelýän sözleriň, nakyllaryň mazmuny barada giňişen gurrun berilýär. Gadymy sözlükde beýan edilişine görä, balyk bilen baglanşykly, balygyň suwda gözi açyk diýen nakylyň adam we onuň durmuşy bilen baglanşyklydygy barada aýdylýar.
Munuň özi türkmen diliniň gadymy döwürlerden bäri çoňur many mazmuny eýdigini alamatlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly Merkezi Aziýa ýurtlaryny suw meselesi sebitde özgörşükleri ösdürmegiň kesgiti şerti bolup durýar. Biziň sebitimiziň döwletleriniň, olaryň ykdysadyetleriniň, durmuş ulgamlarynyň ösüşi, adamlaryň durmuş derejesi suw gorlaryny el ýeterlikden başlap, olaryň netijeli dolandyrylmagyna göz köni baglydyr. Hormatly prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň maslahatlaryna, şeýlekem dürli halkary maslahatlaryna öňe süren netijeli başlangyçlarym munyň aýdyň subutnamasydyr. Şeýle başlangyçlaryň gataryna Merkezi Aziýada howanyň üýtgeme bilen baglanyşykly tehnologiýalar boýunça Aşgabatda Sewitleýin merkezi açmak, Birleşen Milletler Guramasynyň bu strategiýasyny işläp taýýarlamak, Birleşen Milletler Guramasynyň Aral deňiziniň sebit üçin ýürüýti maksatnamany işläp taýýarlamak we Aral meselesini Birleşen Milletler Guramasynyň işiniň aýratyn uruw hökümine kesgitlemek, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin suw meseleleri boýunça ýürüýtirilen düzümini esaslandyrmak hakyndaky teklipler bar. Mehriban arkadagymyz balyk tutýan portotuny, çeňege düşýän balyklaryň has ullarynyň bardygyny göz getirdi. Munyň özi köýle ýaşaýan balyklaryň taýdaşykly köpelmegi we olaryň ulalmagy üçin suwda ýerur bolan ähli mümkinçilikleriň bardygyny äşgär edýär. Yaramly köýle ýaşaýan balyklaryň ulalmagy, olaryň agramynyň artmagy, balyk tutmakda bir näçe çylşyrly ýagdaýlaryň ýüze çykmagyna da sebäp bolýar. Mehriban arkadagymyzyň belleşi ýaly balyk tutulýan pursatlarda garaşylmadyk wakalarym ýüze çykýar. Bu bolsa balyk tutmagyň öýe bolşy käseti eýdiginiň alamatydyr. Balyk tutmak, pikirini bir ýere jemlemek, demalşyňy, gan masyňy kadalaşdyrmak ýaly peýdaly ugurlaryň bardygyny lukmançylyk ilmi tasdiklady. Hormatly prezidentimiz daşy gurşuwyň ýokary ekologiýa derejesine eýdiginiň nyşany bolan ajaýyp köýlen tutan balyklaryny Mehriban arkadagymyzyň howannarlygyny terbiýelenýän ýurdumyzyň çağılar öýleriniň körpelerine iýerdi. Arasda howada, gödel tebigatda gediren jetmek, beden terbiýe maşyklaryny ýerine getirmek, şeýlelikde din jalşy saglyk we beýleki ugurlar üçin bähwitli çäreler bilen utgaşdyrmak, Mehriban arkadagymyzyň esasy ýörelgeleriniň biri bolup durýanyny alamatlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň asylly ýörelgesi we kabul edýän ansanperwerlikli çözgütleri tutuş halkymyzyň bolşy ýaly öýüp gelýän ýaş nesilleriň ruhuny belinde göterýär we olaryň mehriban arkadagymda bolan hoşallyklaryny alamatlandyrýar. Bu pursatlar çünki arkadag prezidentimiziň tutan balyklaryny arsgal bereketi döwletliler köçkünine terbiýelenýän çağlara iýermegi, olar hakyny edilýän aladanyň iýlikderlik häsiýeti iyi bolýanyny alamatlandyrýar. Munyň özi mehriban arkadagymyzyň howannarlygyny terbiýelenýän ýurdumyzyň çağlar öýleriniň körpeleriniň arkadag prezidentimiziň aladasy bilen gurşalýanyny has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Lukmançylyk ilminiň tasdiklaýşy ýaly balygyň düzüminde A, D, E vitaminleri, kalsi, ýod, demir, magni we beýlekler ýaly insan saglygy üçin ýerur bolan serişdeler bar. Aýratynda balyk çorbasynyň ýokumlyk derejesiniň hasy ýokarydygyny lukmançylyk ilmi tasdik etdi. Bagtyar çağalara mehriban arkadagymyzyň tutup öýler üçin iýeren balyklaryndan taýýarlanan tagamly balyk çorbasy hüdür edildi. Munyň özi ýurdumyzyň ähli ilatynyň, aýratynda watanymyzyň geljegi bolan çağalaryň tagdyn iýmitlenmegi, olaryň tagdyn durmuş ýelgelerine bolan hüwgetiniň artmagy bilen baglanyşykly meseleleriň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biridigini alamatlandyrýar. Bagtyar çağalar ýurdumyzda döwrewap derejede bilim terbiýe almak, dürejlik hem de sportun dürlü görnüşleri bilen meşgullanmak üçin düredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, watanymyza, halkymyza hem de mehriban arkadagymyza wepaly ýaşlar bolup ýetişjekdiklerini, hüner eýesi bolup, ýurdumyzyň hemme taraplaryň ösüşine münasip goşşukdyklaryna inanardylar. Berkarar döwletde ýolum raýdym, dillerde destansyz ajaýyp aýdym, eli çağalary mahkuma çoýdum, başlar taýyp arkamda söýläp eli berkada. Söýläp
Halkımızın sağlığı ve avadançılığı barada qalada hormatly prezidentimizin durmuşa geçirýän siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlelikde ýurdumyzda kesellerin öňüni almak boýunça maksadalak işler alınıp barlýar. Dünýäde bolup geçýän ýagdaýlar ýygyderli seljerliýär. Hemde zerur bolan çäler görülýär. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna halkymyzyň saglygy hakynda arada döwlet siýasatynyň baş ugury bolup durýar. Mälum bolýary milli liderimiziň saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda elatymyzyň saglygyny berkitme uğruny dünýä nusurlyk işler alınıp barlýar. Häzirki wagtda ýurdumyzda tömüz pasyny howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen howaň tebigy ziýanly täsirini peseltmek hemem howadaky tozan bölejikler arkaly döräp biläjek durly keselliň öňüni almak bilen bagly şäherler ýygyderli geçirilýär. Mälum bolýary saglyk goraş idaralary ýoksulsanam döwlet arasaçylyk we keselliň gaýrymana garşy görüşmek gullugy tarapyndan bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň maslahatlaryna laýyklykda toplumlaryň ziýansızlanyş işleri alınıp barlýar. Birleşen Milletler Uraması bilen strategik hyzmatdaşlyga üýtgüsiz agrarly bolmak bilen betarap Türkmenistan hormatly prezidentimiň ýol başlygyny dünýäde pandemiýa howpunyň dören ilkinji günlerinden milletler bileşigi we oňa ýürütülüşleriň düzümleri bilen ýakyn gatnaşyklar saklaýar. Häzirki wagtda daşary ýurtlardaky epidemiologik ýagdaýlary nazar alyp, ýurdumyzyň ilaty nukatlarynyň serhetýaky etraplarynyň töwereklerini degişli ziýansızlanyş işleri geçirilýär. Soňky günlerde howanyň ýagdaýyna geçirilen serjermäniň netijesinde ýurdumyzyň çäýeklaryny günörtü günnordan, demirgalyk günnordan we demirgalykdan aralaşan howa akymynyň düzümini, tozanyň agdyklygy diýenlerini nazar alyp, howadaky tozan bölejikleri arkaly döräpläjek durly keselliň öňüni ziýansızlanyş işleri uçurlaryň kömegi bilen alyp barylýar. Hususan uçurun kömegden howa arkaly döräpläjek kesellere garşy öňüni ziýansızlanyş çäreleri, ziýansızlanyş serişdesiniň bir götürümli iş erginni ýa-da 0,125 götürümli natriýnyň gipoklorit erginni sepmek usuly arkaly geçirilýär. Hünärmenliň ilmi işlerine esasanan şol işler iki tapgyrda amal aşyrylýar. Olaň birinçisi topragy ziýansızlandyrmaga gönükdilendir. Hemem 15-20 metr belentlikden alyp barylýar. İşleň ikinji tapgyry 50-60 metr berentlikden geçirilip howaň geňişligini bolup biläjek ýarama täsirleri ýok etmäge gönükdilendir. Hormatly prezident bilen taşyry boýunça şeýle çäreler Mari Lewap vilayatynyň serhetýaky zowraklaryna geçirildi. Häzirki wagtda şol işler Balkan vilayatynyň serhetýaky şäherlerine ýaýbanlanyrly. Şeýle işler ýurdumyzyň vilayat merkezleriniň hem paýtagtymyzyň golaýyndan geçýän ýollary gurşap almak bilen dowam etdirilýär. Uçar arkaly howadan ziýansızlanyjy erginiň ýaýradylmagy, keselliň öňüni almak, hemem daşky uşawda ýarama täsirleri ýok etmek maksady bilen meýdanlary sanitariýa taýdan tiz we netijeli işlemege mümkinçilik berýär. Şunun bilen baglykda kesellere garşy görüşmek hemem dessen täsir şäherlerini kabul etmek boýunça ýurdumyň taýýarlygyny üpçün etmegiň beýilnamasy işlem taýýarlandy. Ol şu ýylyň maý aýynyň ahyrynda hormatly prezidentimiň karary bilen tasdiklandy. Şu günleri ýurdumyzda bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň wekileti iş taparda bolup urda görülýän şäherler bilen tanışýarlar. Saglyk goraş guramyny halkara hyzmatdaşlaryň täze görnüşlerini ösürmek, lukmançylyk ilminiň gazananlaryny arşmak ýaly ugurlary ýurdumyzda aýratyn ünserliýär. Alim lukmanlaryň halkara ýaşyny döretmek, ilmi diplomatiýany ösürmek hakynda hormatly prezidentiň başlanýyşlary şol işlere ýardam berýär. Sewit we halkara hyzmatdaşlyk nukdalarynyň Türkmenistan öz araşdyrylan mekem ulgamyny gurmagy, lukmançylyk goragynyň serişleri we usullary boýunça işleri utgaşdyrmagy, ilkinji nowatda öz goňşularymyz hemem gyzyklanma bilýän taraplar bilen tejribe alşmagy ymtylýar. Şeýlelikde Türkmenistany keselliň öňüni almak boýunça maksadly işler dowam etdirilýär. Ýagdaýlar ýygyderli seljerliýär hemem zerur bolan şäherler görülýär. Halkymyzyň saglygy hemem awadançylygy barada arada milli liderimiziň durmuşa geçirýän siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Keselliň öňüni almak boýunça wezipeleri çözmäge ilatyň ählimumy sanjym bilen bagly maksatnamalary, şeýle-de tasamalary durmuşa geçirmäge, sagdyn durmuş ýörelisini wagt etmäge üren jogapkärlik hemem hemme taraplaryň çemeleşmek hut şu arada bilen şertlendirilýär. Muň öz bolsa oňy netijesini berýär. Şugun Sewda Senat idarasyny ýurdumyň hökümetiniň çakyly boýunça bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň Ýewropa Sewitliğin idarasynyň wekiliyetiniň Türkmenistana bolan saparynyň jemleri boýunça maslahat geçirildi. Duşuwa ýurdumyň daşary siýasat idarasynyň, saglyk goraş we derman senat ministrliginiň, beýleki döwlet düzümleriniň, daşary döwletleriň ýurdumda işleýän diplomatik wekilhanlarynyň we halkara guramalaryň ýolbaşçylary, şeýle-de ýerli we daşary ýurtlaryň köpçülikden habar beriş süreçleriniň wekilleri gatnaşdylar.
Mälim orşal yurdumyza geçirilen öňünal şäherler bilen tanışmak, şeýle-de bu howply ýokunjyň ýüze çykan halatyny oňa dessin şäherler taýýarlamak maksady bilen Türkmenistana bütün dünýä saglyk uruş guramatynyň Ýewropa Sewitleri idarasynyň maslahat beriş teknik toporunyň bilermenler çağırly. Yerli ilatyň arasynda COVID-19 ýokunjynyň ýüze çykmadygy geçirilen şäherleriň netijeli häýaty edigini tasdiklaýar. Saparyň şäherlerine bütün dünýä saglyk uruş guramatynyň wekilleri 6-njy iýuldan başlap Lewap we Balkan welaýatlarynyň Aşgabat şäheriniň dürli lukmançylyk idaralaryna, barlykhanalarına, şeýle-de Türkmenistanyň, Özbegistan we Owganistan bilen serketleşýän şäherlerine Türkmenistanyň deňiz derwezi hasaplanýan Türkmen maşynyň halkara deňiz menziline boldylar. Olar arasaçylyk we keseleriň ýaýrymagyny öňüne almak, barlykhana anyklaýyş, hastalaryň kliniki barlygy öňüne alýş we gözegçilik şäherler bilen tanışdylar. Bütün dünýä saglyk uruş guramatynyň wekilleri ýurdumyzda bolýan 10 günlük saparyň jemleri boýunça teklipler toplumyny taýýarladylar. Olary Türkmen tarapy milli saglyk uruş ulgamynyň we beýleki döwlet idaralarynyň işini kämilleşdirmekde nazara alarlar. Bu işleriň baş maksady pandemiýa garşy görüşmekde netijeli häýatda bolan has möhüm ugurlardy. Ýurdumyzyň mümkinçiliklerini we durmuşy geçirýän şäherlerini mundan beýlegem kämilleşdirmekden ibaratdyr. Bu meselelerin jekmejik aral maslahatlaşmalaryň dowamyna taraplar mundan beýlegem odal gazanlyly we 21-nji asyryň möhüm bolan koronavirus ýokunjyny garşy görüşde alalaşyň berkidilmegini unutdyrylan şertnamalary durmuşy geçirmek boýunça anyk şäherler görmäge taýýardygyny tadylar. Birleşen Milletler Guramatynyň Aşgabatda akbinatyny gönü video aratyny şarkaly. Bütün dünýä saglyk uruş guramatynyň Kopenhagen naky idaratynyň wekilleri bilen bolan onlaýn duşugyny, bütün dünýä saglyk uruş guramatynyň Ýewropa Sewit idaratynyň wekiliýetiniň Türkmenistana saparynyň jemleri aralanyp matlahatlaşyldy. Bütün dünýä saglyk uruş guramatynyň maslahat tekniki toporunyň ýol başçysy saparyň çäklerini bilermenliň ambulatoriýa we hassahana urly dürli lukmançylyk idaralaryna heme milli, welaýat we sewitliň derejelerdäki beýleki möhüm ähmiýetli idaralara baryp göränlikler barada gurrun berdi. Türkmenistanyň öz wagtyna geçirilen şäherler netijesinde COVID-19 keseliniň ýüze çykan ýagdaýyny tasdiklaýan bir misalam belli alınmady. Şu günlerde bilelikde geçirilen netijeli işler üçin ýurdumynyň saglyk uruş we derman senaty ministrliginiň işgärleri mundan meýlekde hyzmatdaşlygyň uly mümkinçilikleriniň bardygyna ynam bildirdiler. Adam haktaky aladany baş maksady edilýän gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyny edit ýurdumyzda raýatlaryň ýokary derejesinde diň jalyp öz saglyklaryny berkitmekler üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Raýatlaryň saglygyny goramakda, saglyk uruş ulgamyny dünýä derejesinde belen sepkitleri ýetirmekde gurulyp halkymyzyň hyzmatyna ulanmagy berilýän saglyk uruş we diň jalyş merkezleri, döwrewap şifahanalaryň munyň aýdyň suwutnamasydyr. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna ýerleşýän Bayramaly şifahanasy ýurdumyzyň bagtyar raýatlarynyň iňmir gelim gidimli döwrewap diň jalyş we sagaldyş merkezleriniň biridir. Halkymyza giňden hyzmat edýän Bayramaly şifahanasy öz saglygyny bejertmäge gelýän raýatlaryň her biri üçin gapysyny giňden açýar. Tomus pasynyň gyzgalyňly dowam edýän günlerinde de bu şifahana ýurdumynyň dürli künjeklerini ýaşaýan, dürli kärdäki we dürli ýaşdaky adamlaryň ensemeti öz saglyklaryny bejertmäge we diň jalmagy gelýärler. Bayramaly şifahanasyna adamlaryň saglygyny bejermekde dünýäniň öten döwletleriniň iň kämil tehnologiýaly bejeriş enjamlary häzirki zaman bejeriş usullary ulanylýar. Bayramaly şifahanasyny zerur bolan ähli şertler we mümkinçilikler döredilip, bu melhemler mekani, fikri adama diň jalmagy we bejeri bermäge netlenenler. Bu şifahanada dürli bejeri otoglary, elektroşokly bejeri otoglary we aromaterapiýa otoglary, bejeriş beden terbiýe otogy, naharhana, döwrewap medeni döý we diň jalyş otoglary ýerleşdirilenler. Bejeri alýan raýatlary tomuz güýüz mögtümine gün wannalarynyň peýdalanýarlar. Şifahananyň esas aýratynlygy bolsa, tomuz güýüz pasyllaryny, böwrek kesellerini bejermekde. Gyş ýaz pasyllaryny bolsa, ýürek gan damar ulgamynyň kesellerini bejermekde aýratyn ähmiýeti eýdir. Şifahanada bejeri alýan adamlaryň gowy diň jalmaklaryna giň şertler döredilip, bu ýerde diň jalýan raýatlar ählamatlyklary bolan döwrewap ýaşaýyş otoglarynda ýerleşýärler. Bu ýerde öz saglygyny bejerdip, medeniýetli diň jalýan bagtyar raýatlar halkymyzyň saglygyny ähli zatdan ileri tutýan, ýurdumyzda döwlet ähmiýetli işler durmuşa geçirýän mehriban arkadagymyza alkyş döwlerini aýtýarlar. Men Lewap vilayatynyň Halaje etrawynyň ýaşaýjysy Muhammed Gülmered bilmişgary. Men Bayramaly şifahanasynda saglygymy bejertmäge we diň jalmagy geldim. Hormatly prezidentimiziň taýsir tagalasy bilen saglyk öýleri, saglyk merkezleri, şifahanalar ulanmaga berildi.
raýatlamyň saglygy barada hormatly prezidentimiz Taýsy Tagallaýdy. Bizi Bayramal şifahanasynda işgärler Gloria bilen garşy aldylar. Elektroşokle, mineral, güzärlikli suwlar, wanylar, o melkem yapkylar, ýaly bejerler berilýär. Bayramal şifahanasynyň naharhanasy arasy hem tämiz, gowy tagamlar bilen naharlaýarlar. Bayramal şifahanasy arasy bagy we sağlyga bürelip otyr. Raýatlarymyzyň saglygyny berkitmek üçin Taýsy Tagallaýdy hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiz jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, işler rowaj alsyn. Men Daşady welaýatynyň Gurban Saltanyjy Trawynyň Oltuq Muhammedowa men Bayramal şifahanasyna taglym dikeltmäne geldim. Bu ýerde meni güler ýüzlük mallar garşy aldylar we men öz taglyma degişli bejergileri alyp başladym. Bu ýerde esasan bellemeli zatlaryň biri hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermallyk ötümlikleri atly kitabynyň peýdalanyp ýasalýan melhem çaýlary hatda jana şifalydyr. Ýene-de şifahananyň mineral wannasy, gün wannasy, ýüzärlikli wannasy, melhem ýapkylary hem-de elektroşokleleri adam sağlygyna hatda peýdaly täsiri bar ekeni. Dünýäde gün şöhletyniň düşýän nokatlarynyň biri bolmagy bilen bu şifahana hawasynyň hem aýratyn täsirlidigini demek bolýar. Insan sağlygyny puhtalandyrmakda edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, edýän işleri rowaj alsyn. Hormatly prezidentimiň başçylygyny ýurdumyzda azyk bolşulugyny döretmek barada ägir duly işler durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletimiň batýarlyk döwründe ýylatymyzda ýylyň ähli passyny Türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilen göýek bakşy önümler bilen bolelin üçin etmek babatda öňde goýan insanperwer wezipelerini durmuşa geçirmekde. Ahali welaýatynyň daýhanlary tutan ýerli zähmet çekýärler. Muňa bolsa olaryň zähmetleri bilen ýetişdirilen datly gawunlaryň we garpyllaryň dürli görnüşleri aýdyň şaýatlyk edýär. Günüşü diýärimizde ýyl günümizde Türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilen bakça önümleri bilen ýygyderli öpçün etmek babatda giň möçürli işler durmuşa geçirilýär. Bu gurda Ahal welaýatynyň Saraksy etrawynda da bereketli ene topragy ykballaryny gaýym alan zähmet söýür baba daýhanyň ihlasy zähmetler arkaly ýetişdirilýän ýylatyň günlük sarp edýän önümleri ak bazarlarymyzy bezäp halkymyzyň azyk öpçünçiligine uly goşunt bolýar. Ýylatymyzda ýokary hili önümler bilen öpçün etmekde ekrançy kärençilen çekýän zähmetleri aňyr ýany bilen ýerine düşýär. Zähmet gadamlary gün saýyn batlanýan Türkmeniň bereketli topragyna manily ömürlerini gaýym alan etrawyň kärençi daýhanlarynyň ihlasly ýydyg bilen kemale gelen bakça kinleriniň insan kalbyny joşdurjy görnüşleri tebigat gözelligine öz boşluk görüp berip daýhan zähmetini ýerden zer önürýän zähmet adamsyna hormat sarpany hasam beýgeldýär. Yergelen Naysaq welaýatynyň Saraksy etrawynyň usat bakçaça baba daýhanlary şöýle ekin meýdanlaryna gawunyň dürri görnüşlerini ekdiler we agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýydygyny ýetirip, olaň bol hasylyny kemale getirdiler. Häzirki wagtda ekin meýdanlaryna tebigaty gözel gelşik berip oturan, aňyrsy bersine göz ýetmez gök biýaralarda kemsiz beşip, saralan gawunlaryň ajaýyp görnüşi welaýatyň bakçaça daýhanlarynyň gujur gaýraty ýugurulan ihlasly zähmetleriniň bu ýylda kemsiz ýerine düşükdüğünün quvonurcu şaýatnamysy bolýar. Türkmen bakçaçylarynyň şan şöhratyny eleme ýaýan bereketli topragymyzda ösüp ýetişýän ballan natly gawunlar hem ala garpyzlar bugun köwünde kärençilen ekip ösürip ýetişdirýän eslegli önümlerini öwürleyip, hormatly prezidentimiziň ow hojalygyna berýän uly gollugy netijesinde Ahal welaýatynyň kärençileri şu ýylam ekin meýdanlaryna garpyzyň betkinli we bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek ugruna ihlasly zähmet çekýärler. Häzirki wagtda tebigaty gelşik berip ösüp oturan biýaralar arasyndan görünýän datly gawunlar we içi köz ýaly garpyzlar olary syňlan adamlaryň gowuny göterýär. Etrawyň halal zähmetden bagyt rysgal hem döwlet tapýan ekrançylarynyň häzirki wagtda çekýän gujur gaýraty ýugurulan pek zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň ýyl günümiziň günlük sarp edýän bakça önümlerinden hem olardan taýýarlanýan nazy nygmatlar bilen hemişe dolup durjak donu bolan belent anamy puhtalanyrýar.
Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne gahrman arkadamyzyň ýurt bähwitli başlangyçlar bilen ýurdumyzy hususiýetçiligiň we telekeçiligiň ösdirilmegine giň mümkinçilikler we amatly şertler dürdülýär. Orta wagtçy telekeçiligiň gollanma wagtda kabul edilýän kararlardyr oňunçylyklar bolsa, hususiýetçiligiň geriminiň hasam giňemine ýardam berýär. Şuň kunna ýurdumyzy işewurlaryň ihlasy bilen husus kärhanlarda dünýä bazarlaryny bäteş biljek önümleriň durly görnüşleri öndürilýär. Bagtýarlyk döwrümizin belen tutumlaryna laýyklykda ýurdumyzyň lewap ulatyny göýekbakçy önümleriniň we miweleriň bol hasyl ýetişdirmeklik bilen birlikde owa hojulyk önümlerini gaýtsyzyn işlemeklige de aýratyn derejede ünserliýär. Bu ugurda esasan ulatyň işçiň telekeçiler tarapyndan izgiderli ýola goýulan işler aýratyn nyktarlykdyr. Ulatyň kerke trawnaky ýakyn dost hojulyk jemgyýetiniň göýek we miwe önümlerini gaplaýjy kärhanasy şuň kunna netijeli iş alyp barýan şeýle hususy önümçilikleriň biridir. Hususy önümçiligiň işiniň ýola goýulanlygyny sanyjy ýylyň geçendigini seretmezden, bu hususy önümçilikde öndürilýän ýokary hili önümler ila tarapyndan ul islegden peýdalanyp giň meşhurlyga eýe bolýar. Bagtýarlyk zamanamyzyň ähli beýik ýolgularına laýyklykda bu kärhanada döwrüň ösen talabyna laýyklykda innowasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylanlar. Bu ýerde ornaşdyrylan döwrwap enjamlar göýek önümleri hemde dürli görnüşli miweleri ýokary hille gaýtadan işlemekligi mümkinçilik berýär. Bagtýarlyk döwrümizden ajaýyp miwesi bolan bu desgada häzirki wagtda ýaşlaryň 30 goly zähmet çekýän. Mälim bolşýar häzirki wagtda ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna göýek önümleriň hemde miweleriň durly görnüşleriniň köpçülikden bişip ýetişýän nöwri. Bu bolsa şuň kunna kärhanada işleriň hasam netijeli we ýokary depkini alınıp barylmagyna şert töredýär. Netijede önümçiligiň iş depkini ýetgiderli ýokurlanyrlýar. Göýek we miwe önümlerini gaýtadan işlemekligi önüktirilen bu hususy desgada sagatda 1,5 tonna önüm gaplamaklyk mümkinçilik bolup, onuň ýyllyk kuwaty 1 million şertli gap önüm öndürmekligi niýetlenenler. Bu hususy önümçilikde bar bolan önümçilik mümkinçilikleri dogly peýdalanmak bilen jemi 20 goly görnüşli önüm öndürilip, mürebbäniň 7 durly şireli içkileriň 7 görnüşli, şeýle-de 4 görnüşli duzly yapma önümler gaplanýar. Belen tutumlary hemradilen hususy önümçilikde öndürilýän önümler ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyzdaky ak bazarlara we beýleki sewda nokatlaryna ýetgiderli uradylýar. Netijede türkmen topragyna ýetişdirilýän ekologiýa taýdan arasy göýek we miwe önümlerinden taýýarlanýan ýokary hili önümler bereketli saçaklarymyzyň bedegini urlýar. Yer gelenini belesek, bu desga önümçilik üçin zerur bolan şigmalar saklama üçin sowuzjylar we taýýar önümleri saklama üçin ammarlar şeýle-de beýleki kömekçi iş otowlary bilen dogly üpçün edilenler. Daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutmak maksady bilen işe girdirilen bu hususy kärhanada geljekde önümleriň görnüşlerini epetde artdyrmaklyk maksady edilýär. Ýakyn geljekde bolsa önümleri daşary ýurtlara çykarmaklygam gödöňde tutulýar. Bu wagtda bolsa hususy önümçilikde ähli mümkinçilikler we şertler bar. Ýurdumyzda azyk bolçulugynyň bökdünçi düpçün edilmegine münasip goşan bu hususy kärhananyň agdyr işgärleri, hususiýetçilige giň ýol açan we ýakyndan uly golluglar berýän gahrman arkadamyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 15-nji iýulda saat 20-den 16-njy iýulda saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kunmatardan tilde sekundda 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 20-25 gradus, günnüdine bolsa 30-35 gradus, kenara taraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup az-kem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kunmatardan tilde sekundda 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 24-29 gradus maýl, günnüdine 34-39 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup Demirada kunmatardan tilde sekundda 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 23-28 gradus maýl, günnüdine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup Demirada kunmatardan tilde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 23-28 gradus maýl, günnüdine 36-41 gradus ysy bolar.
Daşawud welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup, Demirada günüň ordun tiýle sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesini 21-26 gradus maýyl. Gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada gün matardan tiýle sekundda 10-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesini 26-28 gradus maýyl. Gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 16-syny magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany arşylýar. Edid watandaşlar, şu günler howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 20 göterim artmak bilen baglanyşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler. Beýde günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretdenýär. Ýakly tüşen özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň